Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Dünya türkmenlerinin geçen sany 20-nji asyryň başlaryna türkmenleriň arasyna ýaşap ýerli medeniýeti öwrenen görnükli gündegorşunas Samoýlowiçiň türkmenleri barada öz gündeligini galdyran odol jemgyýetçiligi giňinden ma'lum bolmadyk ýatlamalarına gönükdirildi. Asly Ukraina bolan Russiýaly türkologyň 120 ýyllyk gündelik belliklerini ýa bir Rus imperiýasyna tabyn edilen türkmen topragyny Rus harblary bilen ýerli halkyň arasyna saýlaşyksyzlyk türkmenleriň kolonial resmiýlere çemeleşmeleri, olaryň kolonial jahan keşdelerden durmak islegleri we beýleki ýagdaýlar açylyp görkezilýär. Samoýlowicz jemi 4 gezek Türkmenistana sapar etdi. Öz döwrüne tanymal türkmen ýazyjy şahyrlarynyň ösüp ýetişmegine, olaryň Russiýanyň ýokary hujaýlaryna kämil bilim almagyna ýardym berdi, goşant goşdy. Iň soňunda türkolog Rus täsir giňişigini bitiren eňen uly hyzmatlaryna garamazdan Staliniň repressiýalaryna pan-türkizmle aýplanyp 1938-nji ýylda NKVD nökerleri tarapyndan atylyp öldürildi. Eýsem 20-nji asyryň başlaryna türkmen diliniň eden şekillenmegine, türkmen edebiýatyna nusxawy eserleriň ýüze çykarylmagyna we türkmen medeniýetiniň halk döredijliginiň ylmy taýdan öwrenilmegine başga haýsy dil çalymlary we gündegorşunaslar goşant goşdy. Dünýä türkmenleriniň bu sany şeýle temanyň töweregine türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşik geçirdi. Hudaýberdi ilk bilen geçen sapar Samoýlowiçe bagyşlanan gepleşigimizde dören sorag bilen söhbetdeşige başlamakçy bolýan. Görnükli gündegorşunas Rus imperiýasynyň täsir giňişigine girýän halklaryň arasyna uly hyzmatlary bitiripdir. Yerli medeniýetleri öwrenipdir. Türki halklaryň dillerini, halk döredijligini öwrenipdir. Olaryň Rus dilli halklaryň arasyna tanalmagyny, öwrenilmegini üpçün edipdir. Ýöne muňa garamazdan alymyň Rus imperiýasynyň öňünde imperiýanyň synmanyň ýygystyry Sowet döwletiniň öňünde bitiren ilbäh bitli hyzmatlaryna garamazdan pan-türkizmle aýplanyp atylyp öldürilipdir. Şu gapma garşylygy nähili düşünmeli? Muňa gönüden siýasatyň pidasy diýip düşünüp bolar. Sebäbi şol Moskwanyň Rus imperiýasynyň soňky onuň miras düşüri bolan Sowetler hökümetiniň esasy daşarky düşman hasaplayanlarynyň biri türklerdi, türk dünýäsidi, pan-türkizmdi. Şoň bilen birlikde muňa belli bir derejede esasam bar. Sebäbi 20-nji ýyllaryň gyrjdanlyk uruşlaryna türkler gatnaşdylar. Merkezi Aziýada bolan gozgolonlary gatnaşdylar, maslahat berdiler, hem olary ýardym etdiler. Ýagny düşünje taýdan, harby tälim taýdan. Şoň üçin hem Moskwa türk dünýäsini halanok, türk dünýäsiniň agzir bolmagyny isleýänok. Şoňa görä ol pan-türkizmde aýplanan adamlara gaty ýoğuz şemeleşdi. Şoň bilen birlikde Samoýlowiçim şol agyr günäniň pidasy boldy. Aslynda bir beýle däl. Onsoň Rus imperiýasy ýa-da Rus alymlary diýip adlananna bir ören şertli hem darmanda bolýar. Sebäbi Türkmenistan dünýäde bir millet, aýratyn millet özüm taryhda iz galdyran, häzir içinlem ýaşap gelýän ören öz boluşly, gadymy hem başga bir ýerine bir meňzäp barmaýan aýratyn millet. Onuň öz medeniýeti bar, öz dili, edebiýaty bar, taryhy bar. Şonu alim bolan adam öwrenýär. Ol siýasat üçin ýa imperiýa üçin däl. Alim bolan adam beýleki medeniýetleri öwrenýärler. Bir dünýä derejesinde de şeýle, meselem Misirň medeniýetini öwrenmek ýa-da bolmasa häzirki Meksikada galan gadymy Maya medeniýetini öwrenmek ýaly işler var da onuň şuňky siýasat bilen hiç bir baglanyşy ýok. Ýöne alim bolan adam şonu öwrenýär. Şunun bilen birlikde Samoýlowiç, Bertels, Bartolt ýaly adamlarym alim bolan üçin, şu dünýä garaşy açmak üçin şu tema aralaşdylar, şoňa girdiler. Bu urda da ören gowy işler etdiler. Ýöne olaryň şu hyzmaty ahirine olaryň başyna ýetdi. Samoýlowiçy atyp öldürdiler. Meselem Bartoldyň ady agdalmady, işleri köp wagtlap çap edilmedi. Ýogsa Bartoldym öz döwrüne gaty uly iş edipdi. Şolar gaty uly iş edipdi. Olar bir ýa iki däl onlarça Sowet Soýuzynyň aýratynam onuň jeza beriji organlarynyň iki sany esasy gorkýan wady bardy. Biz wabatynda ol biri pan-türkizm, beýleksi pan-islamizm. Ýagny türki dünýäni öwrenip başlasaň
seni ýigrenýärler, seni erwet görýärdiler. Şeýle de İslam dünýäsyny öwrünip başlasaň, ol adamlary da howply bilýärdiler. Ine şeýle bir aýrylganç göze görünmeýän howp bardy. Samailoviç şol howpun garşysyna gidip bildi, özüm işläp bildi. Türkmen diline çap edilen gollanmalar köplenç Samoilovich, Paceluski, Bartold, Bertels ýaly dil çalymlaryň adlary agdalýar. Türkmen diline çap edilen gollanmalarda. Siz 19-njy asyryň ahyrlaryna, 20-njy asyryň başlaryna häzirki resmi türkmen diliniň reformirlenmegine, onuň täzeden şekillendirilip metbuat diliniň, edebi türkmen diliniň we ilmi tehnik diliniň kemale getirilmegine başga haýsy dil çalymlar gatnaşypdyr şu prosese? Şol senin kut agzak geçişin ýaly şuýda Potsilievskiň adyny aýtmak gerek. Ol Belarusdan olan alim Minskden gelipdir, türkmenleriň arasynda ýaşapdyr hem işläpdir. Ol 48-nji ýylyň ýer ýyranmasyna ýok bolupdyr, kesegiň arasynda galypdyr. Şol mugallimlerimiz gurrungerdi Potsilievskiň öýüniň ýumurlanjaýynyň ornuny diýä kitaplar çaşar ýatardy diýä köp kitap bolupdyr. Ol adam heme şol türkmen diliniň öwrenilmegine ýardam edipdir. İkinji bir tarapdan türkmen alimlarynyň ýetişmegine meselen professor Hydirov, akademik Pygamazym ýaly adamlaryň Zulayha Muhammedowa ýaly dilçi hem edebiýatçy alimlaryň ösüp ýetişmegine ören uly ýardam edipdir. Her gedek sapaga gelenine, uniwersitete sapak bermäne gelenine ýany bilen bir horjun kitap getirir eken şol adam. Şol kitaplary studentlere ýeke-ýekeden görkezler eken. Ona şeýle çeşme var, şu var, ine şu ýerlerden peýdalanyp bilersiňiz diýip. Ol bir pedagog, ýa-ni terbiýeçi, görkezüji adam bolupdyr. Ýa-da Bartold barada aýdylanda. Bartold soňky döredilen Sowet respublikalarynyň kesgitlenmegini tanqid edipdir. Meselen Xiva hanlygy ýok edilipdir. Soňky respublika döredilenine Bukhara emirligi ýok edilipdir. Ol näme üçin Xiva hanlygy ýok edilýär diýe 2000 taryhy bar döwlet, öňden gelýän döwlet, revolýusiýanyň ýa-da ol özüniň respublikadagyny jar etdi. Hatda Lenine Xorazm Respublikasynyň ilkinji döwlet syýlygyny berdiler. Ine şeýle respublikalar ýok edildi. Şol medeniýet ýok edildi. Bartold şu ýerlere baryp işleýän adamlar ýerli medeniýeti bilmeli, ýerli dili bilmeli diýip çykyş etdi. Ýöne Bartoldyň bagtyna ol Staliniň gadawyna duçar bolman onun öňü ýoklugy 30-njy ýylda ýöne işleri diňe soňky ýyllarda çap edilip başlandy. Şu ýerde bir aýratyn bellemeli ýagdaý bar. Russiýanyň ýokary kujaýlaryna aýratyn Peterburgda türk dili, fars dili hem arap dilleri öwredilýär. Şol öwrenilýär şeýle ilim bar. Ýöne şol uğurdan türki milletlerden hiç biri okap bilim alıp bilmedi. Türki halklara şol uğurlardan okumak gadaganly. Şoň üçin Samailoviç ýaly başga milletin adamy öwrenýärdi, başga milletin adamlary okap kämil bolýardylar. Hem bizim tarihimizi öwrenmäge, edebiýaty öwrenmäge ulyp goşýardylar. Meselem näme üçin Samailoviçiň ýa-da Bartoldyň ýa-da Bertelsiň aýdanyny bir türkmen alimy aýdyp bilenok diýen mesele bar. Näme üçin olaryň sözü ileri tutulýar diýilen garaýşlarym bar. Ýöne olaryň dünýä garaýşy gaty giň çäkde. Olar türkmen edebiýatyna seredenlerine beýleki halklaryň derejesinden seredýärler. Olar beýleki halklary bilip, şonuň düzümünde türkmeniň medeniýetiniň nähilidigini bilýärler. Şonu öwrenýärler. Ýöne şu medeniýeti öwrenmeklik Sowetler zamanynda gadaganly. Edebi türkmen diliniň ilmi taýdan kemale getirilmegini, onuň gaýtadan şekillendirilmegini, özge milletlerden bolan dil çalymlaryň möhüm rol oýnamagyny, şu işleriň göz başyna ýetasan şolaryň durmagyny, şeýle asyl işleriň özge milletlerden bolan günde gorşunaslar, dil çalymlar tarapyndan düýbüniň tutulmagyny nähili düşünmeli? Alimlaryň ýokary insan terör düşünjesi bilen
keskitlep bolar diýip pikir edýän, olarda ýokary insanperwer düşünje bar. Ýagny adamzadyň döreden medeniýetine bolan ägirt uly sarpy bar. Şol hormaty ödeme üçin, şol medeniýeti özleşdirme üçin olar şu işleri edýärler. Özlerim olar ören taýýarlykly adamlar. Meselem biz soň kalymlardan Bertels alsak, Bertels 15 dili kämil bilipdir. Gol ýazmalary okap bilipdir. Egerde biz öz sevitimiz barada gurrun etsek, ol türkü dilleri bilipdir. Şoň bilen birlikde Fars dilini, Arap dilini hem gadymy dilleri bilipdir. Şol esasda da ol gowy iş edip bilipdir. Ýene-de bir bellemeli zat, ol medeniýeti, şol adamlar medeniýeti, türkmen medeniýetini beýleki bir medeniýet bilen deňeşdirmegi başarypdyrlar. Meselem türkmen edebiýatynyň Azerbaýjan edebiýatyndan täsiri ýa-da türkmen edebiýaty bilen Türk edebiýatynyň täsiri ýa-da umumy Merkez Aziýa halklarynyň edebiýatynyň özara täsirleri diýen ýaly umumy ugurlardan işlemegi başarypdyr. Olar ören universal alymlar bolupdyrlar. Şol ýokary insanperwer duýgusy da olary şu hyzmata getiripdir. Ýöne şu türkmen diliniň täzeden şekillendirilmegine, şoň resmi görnüşleri reformlenmegine, şol özgün milletlerden bolan günde gorşunaslaryň, türkologlaryň dronlygy barada pikirlerini lalaşýan mudaýbirde şu esasy şu prosesiň sakatyna özgün milletlerden bolan adamlaryň dronlygy barada pikirlerini lalaşýanmy? Men doly olalaşýan bir pikir bilen sebäbi türkmen diliniň gramatikasy ýazylanma, türkmen dili öwrenilenine, şonuň başynda şol alımlar durupdyr. Şonuň bilen birlikde Tatar alımlary, Başkyrgyzstandan bolan alımlar, Azerbaýjan alımlary durupdyrlar. Meselem türkmen diliniň ilkinji kämil gramatika kitabyny Gelif Aliýew bilen bilelikde ýazypdyr. Iki awtor bolup ýazypdyrlar. Olar türkmen dilini klasifikasiýa getirmekde, ýagny düşümler bilen üýtgemegi türkmen diliniň ýönkömede üýtgemegi ad, işlik, sypat ýa-da halýal toporlary bölünmegi, türkmen diliniň gramatikasy, fonetikasy, şu uğurlary aýry-aýry işlemekde olar ören gowy kömek edipdirler, olar ýardam beripdirler. Egerde biz ýatlap geçdik, şu ilimiň düýbünde, dil biliminiň düýbünde aslynda Aristotel durýar, gadymy Grek alymy. Aristotel düşümler ulgamyny döreden. Bir dilde meselem 7 düşüm bar, beýleki bir de dilde 5, köp dillerde de 6 düşüm bar. Bu gaty ýerden gelýän ilim, öňden gelýän ilim. Şol ilyma laýyklykda türkmen dilini klasifikasiýa etmek, ýagny şol ilyma türkmen dilini gawat getirmek meselesinde şol halklaryň alymlary türkmenlere ägirt uly kömek beripdirler. Indi Türkmenistanyň häzirki döwlet siýasaty biziň şu iki gepleşikleri gurrun edýän alymlarymyza, adamlarymyza näme ilçemeleşýär? Şolaryň adlary agdalýarmy, bitiren işleri hormatlanýarmy? Şol ýok, gynamsagam, gaty ýok. Biz bu ýerde diňe bir dil hem edebiýat barada gurrun etdik. Ol dürli ugurlarda da bar, meselem tebigaty öwrenmek, Türkmenistanyň florasyny, faunasyny öwrenmek ýaly ugurlarda da ägirt uly işlerden adamlar bar. Ýöne Türkmenistan şol mesele yeterlik hormat goýanok diýip hasar edýän. Bir meselem bir şol öňkü Sowetler döwrüne köçelere her hili atlar daklardy. Meselem gaty bir geň atlar bardy, 15-nji awgust diýen ýaly at bardy. Bir wagtda Aleksandr Nevski hüjüme başlandy, 15-nji awgustda başlapdyr diýen gurrun bar. Şol ad bilen baglanyşykly. Ýöne şol türkmen köçelerine meselem Bartoldyň ýa Bertelsiň ýa-da Samaylowiçiň adyny dakmadylar. Şoň bilen birlikde meselem Tergukasow diýip köçe bardy. Tergukasow diýilýän adam Göktepe galasyny basyp almak meselesinde Padşah Rusiýasyna öz pikirini aýdan adam, ol şol demir ýol çekmeli, demir ýol geçirmeli, şol koloniýanyň üstünden eger şo demir ýol geçmese, ol koloniýanyň ykdysady ähmiýeti bolmaýar diýen ideýany öňe süren adam, ýagny kolonial sistemany, kolonial düzgünü gollan adam. Şol adamyň adyna köçe bardy. Ýöne gynamsagam şol aýdýan biziň alymlarymyz türkmen medeniýetiniň, türkmen edebiýatynyň öwrenilmegine uly goşun alymlarymyz barada hiç bir ýatlama bolmady. Ýagny şolaryň atlaryny ebedileşdirmek, bir kitapxanalara dakmak ýa-da şolar barada memuarlar ýazmak, ýatlamalar ýazmak ýaly işleri başa barmady.